aktivistimiz yanada hativerdi, yanada okayın. Hormatly vatandaşlar, Rossiyada ýören türkmenlerimiz, ildeşlerimiz, işsiz galan ýa-da pulsuz kyn güne düşen raýatlarymyzy duýduruş berýän. İş gözläp, köçedäki we internet platformalary ýüz tutanyňyzda serasap bolun. Woýnkomatlar iş hödürläp, aldyw ýol bilen çagyryp urşy ýygnadyp durlar. Sebäbi Putin Ukraina bilen ylalaşman üçin şu 2 güniň içinde woýnkomatlar her türlü obýewleniýe bilen apçap ýörler. Meselem, woýnkomaty sürüçi gerek diýip obýewleniýe berip durlar. Eger RF içinde agyr ýagdaýa düşenler bar bolsa, birinji nowatda öz Türkmenistan ilçihana baryp spravka alyp, soň deportasiýon lagere barmaňyzy haýyş edýän. Deportasiýon lageriň üstü bilen ýurda bolsuz gelersiňiz. Eger öz puluny galjaklary bar bolsa, onu bilet alyp göni aýdy bermelidir adamlar. Sizden türkmenmisen ýa-da başga millet sorajak adam ýok. Göni urşsuz bora akidip poligona zyňyp durlar. Eger de poligona düşeniňizde urşa gitmejegiňi bildirseňiz, sizi şol ýerde öldürerler diýip habar gelip dur. Eger urşa akiden bolsalar, siz ak mata ýa-da ak maýka bilen Ukraina taraba tutsaklyga barın. Ýurtda bir kanun prezident oturan soň, onuň çözýän, başarýan işi ýok bolan soň, watanyň agyr işleri halkyň özüne kaldy. Şoň üçin hemme guramalary ýüz tutarys. Sizi halas etmek üçin we jinaýat iş gozgalmaz üçin size garşy. Gorkyny ýok etmeli, ildeşler. Özüňize gowy serediň, serasap bolun, net wayne. Hoýçynyň urşuny ýok, bolanok.